Jat. Owa neçe gradus? Owa 40 gradus, çyğırlyk 100%. Günüň aşagyna maksimum galyp biljek wagtyň 2 sagat. Şonuň üçin kolegal ýerlerde boljak bol. Galymy onu? Düşünmedim. Galymy diýen kolego? Men aýtdym sana her gün maşina git diýip, ha? Men aýtdym bagaşlar kes diýip. Men aýtdym sen ýerine baklaşyk musurdun diýip. Araç adam käçip hereket eden bolsadyňa, durmuş başgaça bolardy. Menmi? Awda näme hemmeň adam bir adam. Tokoyda ot ýakma diýdiler. Gepesede düşünmele keniňiz. Men ot ýakmadym. Berekella. Bir şol galyp edilmedik. Siz robotlarda duýgu barmy? Adamlarda hem aýagy bilen baýdaklar basgalan. Adamlarda hem bütün ýurtak bolup geçýän zatlara göz ýumýan. Özüňe bir sorak berip gördüňmi? Biziň asrymyzda 2 ýyl urşulmadyk wagty boldymy? Jat. Sür aksaksız bolmaz. Owa, onuň nima dogry? Ýöne adamlara bir sebäp döremelimi ýokman? Hereket etmek üçin. Şondan soň adamlaryň duýgusy ýanýar. Şondan soň adamlar jewsleşe, agdy berleşe. Bir halkyň baýdagyny basmak, olum öz dogduk mekanynyň baýdagyny basmak namartlyk aňlatýar, akylsyz.